Yan habarlardan belläp geçişmediýaly Rus Daşary işler ministri Sergey Lavrov Moskwa Ukrainadaky hereketlerini üýtgetmese Russiýa garşy has köp sanksiýalaryň güýje giýdiriljektigi barada haýbatlar dogrusyna Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerryni we Gunwataryň beýlik resmiýlerini tanqid etdi. Bu barada kärdeşim Ýowşan Nurwanyň berjek ýeňişrak maglumatyny dinläliň. Orsiýetiň Daşary işler ministri Sergey Lavrov 26 fevralda Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerryni we beýlik Gunwatar resmiýlerini eger Ukrainada hereketlerini bethetmese Moskwanyň garşysyna goşmaça sanksiýa girilmek haýwatyny atmakda tanqid etdi. Lavrov özüniň görä goşmaça sanksiýalar barada gürrüňiň 12 fevralda Minskde gelinen ulalaşy esasyny günnäger Ukrainadaky ýaraşyk şertnamasynyň durmuşa geçirilmeginden we paragatçylygyň berkidilmeginden üns sogmak üçin edilýändigini aýtdy. Ol bu sözleri John Kerry 25 fevralda Amerikan kanun çykarjylaryna Orsiýetem, onuň gollaýan güýçleri hem aprelden bäri 5600-den gowrak adam öldüren uruş soňlamagy gönükdirilen ulalaşyk boýunça öz alan borçlaryny ýerine ýetirmäge golay barmat diýenden soň aýtdy. Касался заявлений некоторых западных деятелей, в частности Джона Керри, Дональда Туска. Gunwatar resmiýleriniň şol sanyny John Kerryniň we Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Donald Tusk'yň täze sanksiýalar girizmek barada haýwatlary barada aýdylanyny mundu düşündirmek aňsat diýip pikir edýärin. Olar dogul turup Minsk şertnamalarynyň durmuşa geçirilmekleri urlugyndan üns sogmaga synanýarlar diýip Lavrov Moskwada uralan metbuat ýygynyny aýtdy. Отвлечь внимание от необходимости выполнения Минских соглашений. Gunwatar resmiýler günnäger Ukrainadaky ýaraşyk ulalaşygynyň şertlerini Moskwanyň we Orsiýet tarapyndan gollanylýan separatistlaryň bu sebäpden belli bir bölegini elle saklaýan söwüşçüleriň bolýanlygyny aýdýarlar. Kerry Rus prezidenti Vladimir Putin ýere elemek arkaly Ukrainadaky ýagdaýy durnuksuzlaşdyrmakda aýplady. Biz gelýän bir näçe günde ýaraşyk ulalaşyk meselesinde boljak zatlar esasyny täze sanksiýalar tapgyryny girizmeklige taýýarlanýar diýip olaýtdy. Ýaraşyk ulalaşyk baglaşylan wadyna fitneçiler onuň şertlerini ret edip strategik şäher bolan Debaltsevany hökümet güýçlerinden almak üçin separatistleriň kontrolündaky Donetsk we Luhansk paýtagtlarynyň arasyndaky demir ýol çatyryny hüjümi dowam etdirdiler. Soňra söwüşler kiparlady. Ukraina harwlary 25 fevralda 15 fevralda güýje giren ýaraşykdan bäri front liniýasyndan ilkinji gezek ölüm habarynyň goguşmanlygyny aýtdylar. Emma Ýewropada howpsuzlyk hyzmatdaşlyk guramasy agyr ýaraglaryň front liniýasyndan ýyda çekilendigini, ýagny Minskde gelinen ulalaşyň esas şertleriniň biriniň ýerine ýetirilýändigini heni tasdiklanok. Ukraina harwlarynyň sözçüsü Anatol Stelmach pensiýanma güni öten agşam ol ýerde degişlilikde ýaraşyk düzgünleriniň bolmasynyň az bolanlygyny, emma Donetsk şäheriniň etegindäki Pisk obasynyň topa tutulanlygyny aýtdy. Kiýew we Gunwatar hökümetleriniň ananjyna görä Orsiýet günnägerde doňdurulan konflikti ýola goýmak bilen Ukrainany gowşatmak we ony NATO'dan daşda saklamak isleýär. Olar Putin we fitneçiler Donetskden Kryma, Moskwanyň 2014-nji ýylyň martynda Ukrainadan bir kanun anneksiýa eden Gara deňiz ýarymadasyna çenli aralyk ulayan giň territoriýany ele geçirjek bolar öýdýärler. Kerry Birleşen Ştatlaryň wekilleri öýüniň daşary gatnaşyklary komitetinden çykyşynda şeýle diýdi. Ol, ýagny Putin Luhanskda, Donetskde inni bolsa Debaltsevada Ukrainany durnuksuzlaşdyrmak üçin gösgöni ýere ýelemekligi ýola goýdy. Şuňa hyzy ulanlardy ýardym we itergi berdi diýip Kerry aýtdy. Fransiýanyň daşary işler ministri Laurent Fabius 25 fevralda Moskwanyň eger separatistler Kiýew kontrolündaky strategik port Mariupoly hüjüm etseler, Ýewropa Birleşiginiň has köp sanksiýasyna sebäp ediljegini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli resmiýler soňky günlerde Putin we onuň ministrlerini Ukrainadaky söwüşleri dowam etmek sebäpli tanqid etdiler. Kerry bolsa Fiýşenme we Orsiýetiň liderlerini konflikt babatda gönümel ýalançylykda aýplady. Kärdeşim Ýowşan Nurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Birleşen Ştatlaryň resmiýleri Merkezi Aziýaly 3 adamyň Islam döwleti atly toporuny maddi gollaw bilen üpçün etmek planlaşdyrmakda aýplanyp tutsag edilendigini habar berýärler. Bu barada kärdeşim Gödel Has dolurak maglumat berýär.
Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri New York'un Brooklyn raýonunda ýaşaýan 3 Merkezi Aziýalynyň Islam döwleti jeňçi toparyna maddi goldaw bermegi planlaşdyrýanlygy üçin tutsak edilenligini aýtdylar. Olaryň ikisiniň Abdurasul Jorabayew 24 ýaşynda Özbegistandan, Ahor Said Mamedov 19 ýaşynda Gazagstandan Türkiýanyň üstäşir Siriýa gidip Islam döwletiniň hatarynda söwüşmegi planlaşdyranlygy aýdylýar. Adalet departamentiniň jenaýat işini gozgamak barada 25 fevralda eden talabynda Jorabayewiň eger Islam döwleti buýran ýagdaýynda Birleşen Ştatlarda hem terror hereketine baş goşmaga taýýar bolanlygy, Said Ahmedowyň bolsa eger daşary ýurda gidip bilmese terrorçylyk işini amala aşyrmagy niýet edinenligi aýdylýar. Resmiýetler Jorabayewiň eger Islam döwleti şeýle etmeli diýse özüniň Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamany öldürjekdigini tasdiklanlygyny aýtdy. Jenaýat işini açmak baradaky talapda aýdylmagyna görä Said Ahmedow Siriýa gidip bilmedik ýagdaýynda ýarag satyn alyp polisiýa ofitserlerini we federal derňe gullugynyň agentlerini tüpeňlemegi teklip edipdir. Üçünji erkegiň Abror Habibowyň 30 ýaşynda Özbegistandan Said Ahmedowyň Islam döwletine goşulmak tagallalaryny maliýeleşdirmäge kömekleşendigi aýdylýar. Iki erkek New York'ta gysga wagtlyk suwutda peýda bolandan soň grew astynda goý berilmän saklandy. Habibow hem Floridada grewsiz saklanmaly edildi. Eger günäli bilinse bu erkekleriň her biri maksimum 15 ýyl türme tutsaglygyna höküm edilir. Bu real, bu ýakyn gündora hiç wagt gitmezden hem hereket etmäge ruhlanan ýalňy möjek baradaky alada diýip New York polisiýasynyň komissary William Bratton aýdýar. Birleşen Ştatlaryň aňtaw resmiýetleriniň ynanjyna görä Birleşen Ştatlaryň 150 çemet raýaty Islam döwletine ýa-beýleki ekstremist toporlaryna goşulan diýilip hasaplanýan 20.000 çemeti daşary ýurtly söwüşijiniň hatarynda Siriýada Islam döwleti jeňçileri bilen söwüşmäge synanşypdyr. Siriýada 2011-nji ýyldan bäri grajdan uruşy barýar we bu konfliktde 200.000den gowrak adam öldürildi. Millionlap adam bolsa öz ýaşap oturan öýlerinden gaçdy. Biz Siriýa gidip Islam döwletiniň hatarynda zorlukly jihad etmäge synanýanlary we olary goldaýanlary bir jogapkärçiligi çekeriz diýip Birleşen Ştatlaryň New York'un Gündoğu raýony boýunça prokurory Loretta Lynch'in beýanatynda aýdylýar. Bizim raýatlarymyza we ýaranlarymyza şu ýerde ýadaşary ýurtda höküm salýan islendik adam Amerikan kanunçylygynyň doly güýji bilen ýüzbeýüz bolar diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Said Ahmedow 25 fevralda ýerden John Kennedy halkara aeroportunda Istanbuly uçýan uçara münjek bolanda tutsak edildi. Aýdylmagyna görä ol fevral aýynyň başlarynda Birleşen Ştatlaryň Içeri işler departamentine syýahat dokumentini almaga barypdyr. Said Ahmedow 19 fevralda öz pasportyny soramak üçin ejesine telefon edipdir we eger biriniň Islam döwletine goşulmagy mümkinçiligi bolup ol ýere gitmese ahiriýet gününde onda näme üçin gitmediň diýip soraljagyny aýdypdyr we dinsizleriň ýurdunda ýaşamak günä diýipdir. Aýdylmagyna görä onuň ejesi telefon gürrüňini kesip trubkany taşlapdyr. Jorabayew Türkiýe martda gitmegi planlaşdyrypdyr we uçar biletini satyn alypdyr. Aýyplanýan 3 adamyň planlary sentýabr aýynda Jorabayew we Said Ahmedow bilen mesjitde duşan we olaryň baş goşan işlerine duýgudaş bolup görünen tölegli habarçynyň üstü bilen açylypdyr. Aklawçy Adam Perlmutter çarşembe güni New York'ta jurnalistleriň öňünde çykyş edip öz müşterisi Ahor Said Ahmedowyň Islam döwletini goldamak dil döwüşigine aýyplanan 3 erkegiň biridigini aýtdy. These individuals have been charged. They have not yet been indicted. Bu şahslar aýyplandy, emma olar entek günä bildirilmedi. Bu waka bir hakykatdan federal hökümetiň çemeleşmesini sorak astyna almaly diýär. Bu aýdylýanlar dogrymy? Olar diňe aýdylýan zatlar. Olar bir federal hökümetiň çemeleşmesini Amerikadaky ýaşlary, musulman erkekleri kabul edişine hakykatdan hem şüphelenmeli diýär. They really make us question the approach that the federal government takes to young Muslim men in America. Dip Adam Perlmutter aýtdy. Washingtondaky Özbek Kazak elçihanalary Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň bu iş boýunça düşündürüş sorap eden ýüzlenmesine badawat jogap bermedi. Kardeşim Gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz.
Owansanyň Bathyd welaýatyna degişli we Türkmenistan bilen serhetleşen marçak etrafy bir ýyldan bäri Taliban topurynyň gawawyna saklanýar. Arada Taliban owa su akdyrýan ýawy böwetläp, owa adamlarynyň ençemesini zamun alyp ýerli ilat ummasyz pul tölenden soň ýyda çekilipdir. Edilşeýle ýagdaý mundan ozalrak hem gaýtalanypdyr. Şeýlede owada doktoryň ýoklugy sebäpli agla we ilaty etnik türkmenlerden ibaret owa ýaşaýjylary keselen halatlarynda bejergen mätäş ve bu urda kömek sorap Türkmenistan'dan hiç ili yardım alıp bilmeýändigini aýdýarlar. Marçagyň Türkmenistan bilen serhetleşen ýerinäki owan harby punktynyň ýolbaşçysy Döwlet Mawin owadaky ýagdaýlary we Türkmenistan'dan garaşan kömekleri barada kärdeşim Muhammed Tahir'e gürlüň berdi. Döwlet Mawin siz ýakynda marçak halkynyň Talibana ummasyz pul tölemege mejbur bolanlygyny aýtdyňyz. Tölenen pulun müçberi hemem ona näme sebäp bolanlygy barada bize dolurak maglumat beräsiňiz. Margap uluswarlyga garşy şu ýolumuzy beklediler we çöle çykdan goýun mallamyzy gaýtardylar. Ýerlerimiz suwa ýaklan ýatlamyzyň suwuny gaýtardylar. Ahir şoňa mejbur bolduk biz şu ýolumuzy üçin, şu malymyzy üçin, çete çykmaklygymyz üçin bizler 500 000 pul töledikler olara. Bundan bir näçe ay öňem hökümetimizin güýji ýetmedi. Raşlaklardan takriban 2 milyon rak pul zordan öňler gelip jemläp aldylar. Döwlet Mawin muny bir näçe ay ozal marçagyň Taliban tarapyndan gabalanlygyny aýdypdyňyz. Gaba onda hinidem dowam edýär diýmek bolýar şeýlemi? Dürüst gabamyz hinidem dowam etýärler. Fakat Kürt marçak bizler çete takriban 2 kilometr çete çykyp bilemiz okdylar. 2 kilometr saat döwletiň sahasy şu postalar marçaň ýoly bir gyslygy kamilen 100% emniyet bölüki gyslygymyz 90% Talibanyň elinde 5% hökümetiň elinde bir gyslygymyz. Indi näçe ay boldy Döwlet Mawin bu gabawyň başlanyna? Kil köpürrak boldy gabawlykda ýaşaýarlar. Gabaw obanyň ýaşaýjylarynyň durmuşyna, gündelik durmuşyna nähil täsir ýetirýär? Hükümete taraftar adama ne oğlu gidip biliyor, ne gıyzi matlab, ne yaş çağasam gidip bilen yok, ayal maşgalasam gidip bilen yok. Obadan çıkıp bilen yoklar, şeýlemi? Ha, obadan çıkıp bilen yoklar. Eger obadan çıksalar, talipleri aydın zatını berse, tayagyny iyse, nämetse şoň aydın netse, çıkıp gidip biliyor, bolmasa gidip bilen yok. Bilen dukanda zada gelecek bolsa, hatman şoňa baç vermeli, şoňa hak berip, şoňa kelmeli. Gündelik durmuşda zerur bolan zatlar bolýar mesela bu saglyk bilen baglanşykly käbir ýagdaýlar dörende mesela doktora zerurluk bolanda onda näme etýäňiz Döwlet Mawin? Onda şol Talibanlara hak berip duran adamlar gidip keselini ya başga zadyny motorla gidip wad edip görkezip bilýär, başga hökümete, döwlete tarapdar adamlar indi öyle amaly ýaşaýardaky marçakdaky bar imkanatdan iş almaly bolmasa indi öyle amaly. O baňyň marçagyň 3 tarapyna Taliban gabapdyr da bir tarapy Türkmenistana degýär. Arada Türkmenistan resmiler bilen hem gepleşenligiňizi aýdypdyňyz maňa şu saglyk bilen baglanşykly ýagdaýlar dörende mesela Türkmenistan size bir kapysyny açýar, bir kömek eder ýanyk bir ýagdaý döredäýse diýip olar bilen gepleşenligiňizi aýdypdyňyz Türkmenistan resmiler bilen. O zatlardan bir netije boldumy? Yok, henüz bizlere bir kudam netice veren yok. Men yakınlıkta da şundan takriban bir 25 gün ya 20 gün sonun yalrak Tuğerek'te de men Türkmenistan'ın şerhetçileri bile oturuptum. Bazı yaşlıların var ekeni Amardan gelenem olarla oturgan men şu yüzüm tuttum şoňa şu tertip birlerin bir imkanatymyz bolsa ya bizleri eger siz keselimizi zadymyzy bejerip berip bilseňiz türkmenligi üçin biziň mana şu hökümete tarapdar adamlarymyz gidip bilen ok, gelip bilen ok, mana helikopterem aýda gelýär diýip şunu yüzü tuttum. Bular hem ya bolmasa geçirip berin, bir turgunda garşy geçirip berin, ya bir mana taksa bazara kerip bejerip berin. Diýip şurakam yüz tuttum. Henüz açellik bir kudam maňa maglumat berene golaram şiýasylary aýdar, sen näme diýerler bizlere diýip söýdiler. Siz edil şeýlerek gurruňy öňrägem olar bilen geçiripdiňiz däme Döwlet Mawin? Indi bu haýyşyňyza jogap berilýär diýen bir umyt galdymy sizde? Mesela olardan bir kömek bolar diýen umyt hinizem barmy sizde? Umyta bar, hatda uluketde ýaşalymyza Türkmenistanyň reýis jamhuryna biz onu tamamlaýyp Türkmeniň ýaşulsy diýip pikir edip ýördi. Şoňa ýetse imkany bar, ol bir bizim Türkmen çağalamyza, bizim Türkmen maşgalamyza, bizim Türkmenligimize ýüregi agrap ol şaýat garaşsa bize garşy. Biz ol umytymyz bawly, eniz ol umytymyzdan eniz bize
kudan malumat beren oklar, ýaşullar eşitdiren oklarym ýa eşitdirselerim, olar näme tapdyka bizim şoň üçin köp radyjyk, namydym bolamyz onçalyk, biz ýa-da çellik umydymyz bar. Diýeli, edil şuň gün size kömek edilse näme kömek edilsin? Bize şuň gün kömek edilse sırf şikayetlerimiz o gibi de geçirilip berilse ya ölleri garasalar ya ölleri garamasalar bizi Turgunddan geçirip berseler Ahirat welaýatyna Turgundy benderden geçirip berseler bize owalyn zerur zadymyz şol bizne ýarar gerek ne bize başga zat gerek ol bir taraf döwlet biz o nizami zatları ya başga zatları ya gezmene gitmek üçin oňa ýüz tutamyz ok sırf şu keselimiz o mecbur galan adamymyz şulamyz mana harada Turgunddan baryp geler ýaly ýol açsalar şu ortadan maşina öýlemizden döwlekem ya öz maşinlerinde bizleri geçirseler ya bizlerin öz maşinimizi geçirip şu Turgunda geçirip koyverseler 10-20 günde pek ýanyp ýene dubara aýlanır ýaly. Şolar essedip bizim umytymyz bar Türkmenistandan. Döwlet maýyn beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun sizem bizi şeýlanyňyza. Kardeşim Muhammed Tahir'in geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk Radiosu Türkmenowan serhedi we onuň golaýyna bolup geçen wakalar barada izlegiderli maglumat taýýarlaýar. Sypdyran maglumatlaryňyzy biziň azathaber.com web sahypamyzda okap olerde öz pikir araýşlaryňyzy galdyryp bilersiňiz. Web sahypamyzda Türkmenistandan garum.info arkaly girip bolar. Azatlyk Radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we fotoseriýelerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem izlerläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk Radiosu. Aşgabatyň protokol köçelerine, hususanda Parahat 2 mikroraýonunaky käbir jaýlaryň daşyny ak mermere çalymdaş serişde bilen örtmek işleriniň mundan 1 ýyl öň başlap ençe maý ozal hem towtadylanyny habar beripdik. Munyň bilen birlikde bejeri işleriniň gaýtadan haçan başlajakdy we onuň näçe wagt dowam etjekdi barada resmiler tarapyndan maglumat berilmeýändigini bu sebäpden ýaşaýjylar belliýärler. Bu ýagdaýyň ýaşaýjylar üçin käbir bökdünçlikleri döredýändigi aýdylýar. Kardeşim Gözel bu bilen gydyklanyp gürrüň gidýän sebitde ýaşaýan Aşgabatly ýazyjy Amanmurad Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanmurad ağa, siziň ýaşaýan jaýyňyzyň daşyny bedemek boýunça işleriň bir näçe ay bäri togtadylmagyna näme sebäp bolýar? Siz ýaşaýjy hökmünde munyň sebäpleri bilen gyzyklanyp gördüňizmi? Nirelere ýüz tutduňyz? Bizim mikroraýonumyzyň ýerleşýän ýeri bolan Köpekdağ etrap häkimliginden hem bizim jaýymyzyň sosyal hizmetlerini yerine getiren 14-nji öý upravleniýasy, dom upravleniýany işgärleri bilen şu meselede bir näçe ýerde gurrundaş boldum. Oň düýp sebäbi jaýlaryň başyna bere üçin goýulýan alfagon atly guruluş materialy bar. Bu alfagon guruluş materialyň bir mermer däli eýsem plastik bilen alüminyň garnysyndan ýasalýan bir ýeňil guruluş materialy, agrenkli, alfagon yetmezçiliginiň men sebäbi bilen gawaklannym bolup geçen wakany aýtdylar. Şeýle guruluşyk materialyň yetmezçiligine näme sebäp bolýar? Şol materialy kim üpçünletmeli, şol işleri kim geçirýär? Jaýlaryň başyna getirilýän bede rezerwasi işlerini Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň hasabyna durýan hususy eselikdäki guruluş edaralary getirilýär. Uşdan tutma ähli işi şolar alyp barýar. Ine şolara da mundan 1 ýyl ýarym 2 ýyl çemes wagt bolup edilmeli işler boýunça ýörüýte ýarşylar getirilipdir aýtmaklaryna görä şonu ýeňzi bolanlara tendirde ýeňzi bolanlara da guruluş işlerini alyp barmak üçin zerur bolan maliýe ferişdeleri dolu goýberilipdir. Bulaşyklygyna edilşýärden başlanýar. Tüm patriotçyklara aýdýa bizde özümüze berilen guruluş materialyny alfageny oturtdyk, biz öğretmeli işimizi etdik. Sonra bize getirilen guruluş materialy bolmady diýe esafi patriotçyk ýani esafi guruluş edarasym ýok. Biz ähli materialy berdik. Şeýle bir ikaralykda gümürtük gurruň diýe. Amanmurad ağa, şol işlere çıkarılan pul kimin hasabyna we şol işleriň berja edilmegine kim gözegçilik edýär? Şol işleri buyurza devlet edaralary, ýokarda derejedäki devlet edaralary işe gözegçilik etmeli. Şol buyuruzy ýa-ni devlet edarasy gözegçilik etmeli. Öňe bärde bir däli iki firma orta düşýär. Bir esas guruluş firmasy,
İkincisi, şol quruluş firmasının inisiativası bilen vilayetlerden iş gözlek gelen adamlar hasabını döredilen subpadriyat diýilýän edara, ine şu esasy bolýarçy döwlet edarasy hem de döwlet edarasynyň buýurmasyny kabul eden, şo bilen şertname baglaşan hususiyetlikde quruluş firmasy. Aman radagy bir ýylyň dowamında näçe jaý doly bejerilip tapşyryldy? Diňe 9 gatdan ibaret ýekece jaýyň başy doly tamamlanyny ol Saparmurat Türkmen Maşşa yolu bilen 10 ýyl avadançylyk öňkü Moskowski prospektiniň çatyryna ýerleşýän jaý, ýeketek şu jaý Türk firmasy bedegi işini amal etmek galan Türkmen quruluş firmalarynyň boýunaran hem-de şertname baglaşan 30'a ýakyn jaý entek ýekeden tamamlanok. Aman radagy häzirki wagtda jaýlaryňyzyň daşyndaky şol hayatlar guruluşuk materiallary ýaşaýjylara nähili täsir ýetirýär, siziň özüňize nähili täsir ýetirýär? Elbet täsir ýetirýär. Sebäbi ozaly bilen şol aýlanan demir hayatlar onsuz da mikroýonyň içinden geçýän kiçik köçeler bolarlyk üçin bolmanyny 3 metre ýakynyny aýlanan hayat ölçüne aldy, özüniň de köpüniň gapdalyny ýa-ha mektep bar, ýa-da sagalar baglar wa. Ine bularyň da gatnawyny kıyıllaşdyrýar. Günne unaşa diýen ýaly köçe ýol hadisasy ýüze çykypdyr. Quruluş materiallar çaşyp ýatyr, oň içine çaga suw, näçe göz ulak bolanda da giýýärler, ol çagalan ýykylyp bir şiket alýan wagtda maňa ýa bolmasa aýlanan hayatlar sebäpli goňşu öýüne barjak bolsa da esbaralyk aýlanyp geçmeli bolýar. Indi şepdäniň başyndan bäri biz gazet jurnallar alyp bilemok, hiç kime duýdurmazlar. Bizim poçta ýaşyklarymyzy goparyp dürtdirler, zibilhana akıtyp dürtdirler. Özüm şol poçta bölümine de var. Bize gelýän hatlary gazet jurnallary özüm barallysa, ol poçta bölüminiň de gapyndan bir ýeda çemes wagt bäri ul faslygy dur nämemişin, olam remont bejergi işleri getirilýärmişin. Kardeşim gözelin geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Söhbetdeşlikde görüň edilýän ýaşaýyş jaýlary barada biz azathabar.com web sahypamyzda ýürüte fotoseri hem çap etdik. Fotoseriga tomuşa etmek isleýän dinleýijilerimize azathabar.com web sahypamyzda araşýar. Web sahypamyzda turkmensanyň.org arkaly hem girip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şeýlede biz siziň ýaşaýan etrawyňyzda, owaňyzda ýa-da şäheriňizde awatlaýyş işleriniň uzagy çeken ýagdaýy bolmaly diýip, şuň ir bilen Facebookdaky we Wkontaktdaky sahypalarymyzyň okuwçylaryna ýüzlendik. Häzir okuwçylarymyzyň bu baradaky garaşlaryny siziň dikkatiňize ýetirmekçi. Wkontaktda Meýlis atly okuyjymyz biziň şäherimizde awatlaýyş işleri geçirilmeýär diýip öz tesbirini belläpdir. Mähratly beýleki okuyjymyz bolsa, "Ay türkmenlerde näçek?" diýen soraw bilen öz tesbirini jemläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem biziň her gün efir etjek maglumatlarymyzyň käbirler barada öňünden öz pikir araşlaryňyzy biziň we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isteseňiz, sizi hem Facebook we Wkontaktdaky sahypalarymyza goşulmaga çağırýas. Bulgamlarda bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araşlaryny okap izlerlap bilersiňiz. Şeýlede Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Wkontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azathabar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň Wkontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözlew bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen habarlar günnelik programmamyzda geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sehra alyp bardym. Sazlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.